Tavus, yer Ali. Toya giyecek Ali. Baryan. Salam. Salam köş. Bayramınız bilen. Sağ ol. Tağız. Tağız. Qangalyň boyuna gejende garly. Men ýigit wagty. Sen qyýt wagty. Ok geçmez ýylgylaryň içinde garly. Men ýigit wagtym. Sen qyýt wagty. Tavus, näme ýüzüň beýle solup? Sen urşa etmesen bolmazmy? Aýdanyň näme? Watanyň öňünde namartlyk türkmenligine gelişmez. Yüreğimde howsala. Biz hiç kaçan bir-birimizi görmejek ýaly. Sen maňa garaş. Hökman garaş. Biz ýeňiş bilen dolanyp gelers. Watany goramak her bir türkmeniň borçydyr. Söýüşmek, düşmejek ýaly diýady. Emma söýgü diýen jadyly zady. Hükmet nedeken hiç ýylkady. Heniz ýigit wagtym. Heniz qyýt wagtym. Bir ýanyna uruşdy. Bir ýanyna hasrat. Hasrat bolçulukdy. Hedillik qahat. Şol ýoguz ýyllara gelipdi qabat. Meniň ýigit wagtym. Senin qyýt wagtyň. Oğlum, ejeň bilen doganlaryň sana tawsyrýan. Senem Hudaýa tawsyrýan. Inne böýün keskin çekçek erkek sen bolmalysyň. Bak edip aman gel kaka, ýeňiş bilen gelçeňe ýüregim bilen ananýan. Halıp, boşluk oğlum molle. Oğlum molly. Hava. Allah'can, idinge şükür. Onu, on adyna ýeňiş diýip takyň. Nefip bolsa, ýeňiş bilen dolanyp geler. Eziz-ana ağlamasana. Göz ýaşlaryňdan uğratma meni. Hökman dolanyp geler. Ödüm ýeňiş bilen geler. Çöreğin bitin bolsun oğul. Goý bu çörek sana yollaş bolsun. Faqat Bolmuradov. Men. Ýör Ali. Wagt boldy. Ýygynan alyň oglundan. Därler ýanýady. Ýyz köpelýädi. Gidýänler gelýänden has köpelýädi. Toylar azalýady. Ýaz köpelýädi. Meniň ýigit wagtym. Şol. Qyýt wagtym.
Arada aylandım gezen yerlerini, yaşlık yıllarımı geçen yerlerini. Seyredip göz yaşımı seçen yerlerine geçirdim bir gece, bir gündüz vakti. Kangalı da otuyor önkü yerine, toramı da otuyor önkü yerine. Sol deryada yatıyor önkü yerine. Bir tapmadık vadım önkü yerine. Men yigit vaktim, sen kıyız vaktim. Ene, men geldim ene. Men yigim Süleyman'dık geldim ene. Men yaralı olup niçemeye toprağıma gelip bilmedim ene. Güvenime geldim ene. Geldim. Sen olurma haydışım yali yegiş bilen geldim. Bağlam, sen yegiş bilen geleceğine inanyadım. Men bugüne sen dilinden bu sözleri eşitmeye gece günler yatman garaştım. Dilek ettim. Belki de duyansın. Özüm görüp bilmesen hem ruhum hemişe yanındadır. Ediyen doğa dileklerin yatlamağın ruhuma kanat beriye bağlam. Sen neçe yaşta olsam, sen men şol gıcıcık bağlamsın. İyi. Vatan için can alıp can veren bir nece gerçeklikler vardı. Hatta olur yaralı olup gelenlerine de onların aklının ilkinci ağzından yüreğinden çıkan söz. Vay yenedi. İşleyen mi yene? Gelen zalim vuruş yemenin sizin dileklerini de yine sana gelen Yeňiş güni adamzadın parahatçılık söýjülük, dostluk, raýdaşlyk baradaky garaýşlaryny haslara başlandyrýan, nesillerde watan söýjülügiň we insan perwerligiň belent duýgularyny dawaralandyrýan senedir. Arkadagyly gahrman Serdarmy? Serdar Berdimuhammedow.